Dünya tejribesini ýygyderli özleşdirip döwür bilen aýakdaş gitmek issenik uğurda bolşy ýaly hususy iş şuwurlukda ören ähmiýetliler. Türkmenistanyň Synagatçylar we Telekeçiler Birleşmeginiň agdalary ýurdumyzyň gülläp ötüşine münasip goşunt goşmak uğruna täzeçil işleri dörejülükli gözlegler alyp barýarlar. Bu hakykat döwrüwap innowasiýalar ornaşdyryp, ýokary hili dünýä ülümlerine laýyk gelen önümler öndürgen Ahal welaýatynyň Änew şäheriniň çaýyna ýerleşýän A-Kent hususy kärhanasynyň işinde de aýdyň duýulýar. Türkmenistanyň Synagatçylar we Telekeçiler Birleşmeginiň agdasy bolan A-Kent hususy kärhanasy suwukluklar saklamak üçin ýetlenen gaplar öndürmekde uly tejribesi bar. Häzirki wagtda Urwap kärhanada ýürütilýän gaplaryň 30-dan gowrak görnüşi şeýle polisiýanyň önümleriniň dürli görnüşleri öndürilip amatly bahalardan halkymada ködürlenýär. Bu ýerde täzelikde şagalaryň oýun meýdançylarynyň gurnamalarynyň önümçiligi ýoly goýuldy. Kärhanada 100 litrden başlap 25 tonna çelli dürli ölçekdäki suw gaplary öndürilýär. Polisiýanyň öndürilen gaplar suwuň düzümini wekilini ütkötmän saklama ukyplydygy, ekologiýa taýdan arasçylyk bilen tapawutlanýar. Tebigatyň baýlyklarynyň ýerlikde peýdalanmak, olary tygşytly ulanmak her bir adamyň borjudyr. Häzirki döwürde suw serişçilerini rejeli peýdalanmak möhüm wezipeleriň biri bolup durýar. Kärhananyň öndürgen uly gowrumdaky suw gaplary owa hojalygyny we beýleki ugurlarda suw ýitkileriniň öňüne almaga kömek edýär. Oýun meýdançylaryny gurnalýan plastik serişçiler çagalaryň saglygyna ziýansızdygy, hemde ähli pasyrly howa şertlerine çydamlygy bilen tapawutlanýanlygy, hil we howpsuzlyk guwanamalary bilen tasdiklanýar. A-Kent hususy kärhanasynyň öndürgen oýun meýdançylary üçin gurnamalary ýurdumyzda öz uğruny ilkinji öndürilen önümler bolup, baha babatda daşary ýurtlardan getirilýän haritlerden arzanlygy bilen tapawutlanýar. Ýurdumyzda önümçilik uğruna iş alyp barýan Synagatçylar we Telekeçiler aljylar üçin ýeňillikler hem döretmäge gaýretini ähmiýet berýär. A-Kent hususy kärhanasy öz önümlerini ýurdumyzyň istenik günjegini gurnap bermek hyzmatyny hödürleýär. Sanly urgamyň mümkinçilikleri kärhananyň işiniň ilerlemegine ýardym edýär. Döwletimiziň dördük berýän şert mümkinçiliklerinden peýdalanyp, kärhananyň işgärleri mundan beýlägem daşary ýurtlardan getirilýän haritlaryň orny tutýan, hemde eksport uğurly önümleri ilkinjileriň hataryny öňürmegi, şerde ilatyň iş bilen üçinçiligine goşunt goşmagy maksady edilýär. A-Kent hususy kärhanasynyň işgärleri türkmen telekeçilerine uly mümkinçilikler döredip berýän hormatly prezident bize alkyş sellerini aýdýarlar.